Salamu alaikum hormatly vatandaşlar. Bugün 2022 yılın 7 avgustu biz şu vaqt İstanbul şäheriniň Kilos mezarlygynda, ýagny Türkmenistan vatandaşlarymyzyň jaýlanan yerinde ziyarata geldik. Sadaka gatnaşdyk. Ha vatandaşlar, yanımızda aktivist yiğitlerim var. Ha vatandaşlar, ziyarata geldik. Kommentariyada yazan vatandaşlarımız var. Türkmenistan yurdumuz gülýaly. O hiç hili kemçilik yok. O siz vatan düşmanı, yine bir zatlar deyip şu gülýaly deyip yazan vatandaşlarımız. Kilos mezarlığına gelin, şu taýda jogaly tapýaňyz. Gülýaly yurdun raýatlary o gözü açık umydygar bolup ýatyr. Meniň liçni gören zadım aýtýanda prosto çekemiz biz zatları mezarların özüne. Size şunu alaydayn, 96-njy ýyl, 94-njy ýyl häli istat görmedik yiğitlerimiz şu taýda ýaty. Hani kim ona ene atasyna aýdyp bilýär? O hökmet dogry etdi diýip. Kim aýdyp bilýär? Ýöne maalesef häzir aýda oturan adamlar bar. Ne maksat diye, şatlyk diye, o dogry, ene şu bolmaly, şu hökmet dogry edýär diýip de. Men şolara ýüzlenýän. Gelin, ene şu taýyk. Ene şu Kilos mezarlygyna gelin. Şu taýa gelip ziyaret edenler aýdyň şonu. Aýdyp bileňizmi? Ve näl diýsem, o gelip de aýtýarlar şu siyasat dogry gidýär, siyasaty dogry edýärler diýenler, ýüzüňizi açyň, göreli sizi, tanaly sizi, giroýlary tanaly. Awa. Kim kimin günahyna gir oturan habaryňyz ýok. Salamu alaikum vatandaşlar. Doğru ine biz bugün genecemiz sadaka verdi. Şoň sadakasyna geldik. Hemen şu erdine Türkmenlerimizin mazarlyklary var. Hani bizim hökümetimiz, hani bizim konsul işgärlerimiz, hani bizim başymyzda oturan Serdar Berdimuhammedow prezidentimiz. Yani diýilsine sahip çıkmayan adam ölüsüne sahip çıksın. İňärki ölüleri ve alıp gitsin şöyle. Şu adamla kimi var yani? Diňe şöyle Türkmenler gelip ziyaret etmese doğun garyndaşlary Türkmenistana giden soň şularyň ýerinden geljekler barmy? Yok. Şu taýda ýat ýurtlarda ýatan cesetlere seredin bir giden görýän bolsaňyz. Ya başyňyzda ya bu Türkmenistan var ha. Prosto oturup pikirlerini görseňiz de, как будто bu bol oturan zada biz winavat da. Bolýar. Ýöne bir zat var. Yolların açık durmaması üçün, yolların yapık bolduğu için biz şu taýda goýup gidýärmiz özümüzünkileri. Şu İstanbul'un içinde olup şu yere gelmek, şu yeri tapmak ulu problema. Bileňizmi? Dünyanın bir çeti o. Ama Türkmenistan'dan gelip de tapmak. Tap biler mi enesini? Çağasını? Tap biler mi? Hiç tapmaz. Tapmaz orada mı? Tapmaz. Biz oradan tapýas bärini. Aslannoy mesele gelip görsen düşünen de aslannoy mesele ene şu taýdaki hazır bol oturan zady görsen aeroporda bardyk. Meseleni namesti gördük. Ova. Şu taýyk geldik. Mesela namesti gördük. Ama çare tapan yok. Aktaranam yok. Ova. Ne atama. Mene. Nerişte bitme. Vatandaşlar, hoca oturup oýlanyp pikirleniň. Anha Kilos mezarlygynda bizim vatandaşlarımız ýatyr. Türkmenistanyň konstitusiýasyna seretsek, döwletiň ve jemgyýetiň iň gymmatly baýlygy adamdyr diýen. Bizim baýlygymız öz toprağımızda jaýlanman, daşary ýurtda jaýlanyp otyr. Pikir etmeýäňizmi? Yurdumuz gülýaly diýen vatandaşlarymız
Şolaryň ejesi vardır, dogonlary vardır, kakas vardır. Wakay balacığımın hiç olmanda bir mazaryny görsem dep o arzu eten en atalar var. Şolaryň göz ýaşyna galaryn o dünýä baram soň men bu eden işlerim için jogap bererin diýen pikir gelmeýem kelläňize. Her bir zadyň çakyçeny var. Her bir zadyň binamysmyşym dep o binamyslyk tiketkasyny boynuňyzdan asyp binamyslygyňyzy görkezmäň. Yurdumuz gülýaly dep göz görtele yalan gürläp. Nämesi gülýaly? Gülýaly bolýan olsa gelin kilos mezarlyga. Aýtdym men size jogabyny şo ýerde tapýaňyz. Haýsy döwletiň raýatlary jaýlanyp otyr Edil Türkmenistanylar ýaly. Haýsyň çykyp jogap berip biljek. Klawiatura rembolary bolman ýüzüňizi açyň çykyň. Ana men şoňa jogap berýän dep. Bolmasa da kapylyp oturun gysmaly ýeriňiz gowja gysyňdan. Rezwa sarwat eden olsa täzelen rezwa kestiriňdan gowja gysmaly ýeriňize. Yine Atamurat hazır yine de gowja belledi bunu. Aýtýan bolsaňyz şoňaly. Emmesi dogry owa. Şu edilmeli prosedura şu dogry diýip aýdyp bilen bolsaňyz, prost ýüzüňizi açyň. Aýdyň. Bu efire gelende yüzüňizi açyp aýdyň. Owa. Sizden sorajak adamlar kän. Owa. Şoň üçin Hökümetiň tarapyn çalýan sepekçiler menen bir aýdyn. Allah can şu taýda siziň ýeriňiz bolsun. Sizem ýat ýurtlarda şeýdip bara, eni hiç kimsesiz o mezarlykda bolun. Şu garawa çağa türkmenlerimiziň bara göz ýaş tutsun, ahy tutsun Allah can sizi bara. prost kommentariy yok. Bizem bara gelýäs, üzüläs, owa. Yaman bolýas, gitýäs. 92-nji ýyl. Näme diýmek? 92-nji ýyl. Bileňizmi? Neçe ýaş bolar 92? 92, 82, 2002, 30 yaş. Köpsü öğlenen hem deldir o. Короче, maskala vurna bilmedik adamlar, o maskalar öýlen bilmän galan adamlar, nesil taşlap bilmedi adamlar. Ya bular ey Allah can ey ya sabır ver ya. короче netice şunyalı. Hakkımız talep etmeye devam. Sizden korkan hiç kim yok. Gelecek vaazı da ana köprü şu yol Girenen bizimkiler Girenen çep tarafta aslında köp caylanan Türkmenlerin yeri şu tayda. Çepe ve doğru gitken sağ tarafında şu zaborun gırası bilen sağ tarafında çıkıyor. Bizimkiler görünüp dul baydağı bilen ziyaret edin.